Yaşy gitdim. Başka bermedim beýan. Älim tarihiniz däl maňa aýan. Bargamsyz durmuşy diýärdim dogam, emma şol men sana sataşdym. Goýa sarsy demsiz gorsak yerinden, aşk döredi köňlümiň düýüp teýinden, erk galman duýgular gitdi elimden. Bir ruhsat pikrime aklarlaşdy. Köçäňden atlardım, bar görmek isläp. Ýok bolsa da tapyp, bahana gözläp. Gaş-gaşa duşanna bir lala meňdäp. Oňaýsız ýagdaýda ýene tamaşdyk. Gül topladym, narlan güllän halaty. Tikene çydylyp eliň ganady, özümi ýitirdim, durkum galmady. Diýdim, akmak, tikensiz ýol, gülüşdük. Ýapdan suwdaşardyň, eliňde bediräň, men bolardım her gedek görüp büdüräň. Üstüm kakıp torardym, inim titräp, gowanardym, diýip bagda uçdum. Salamyň getirdi, iň ýakyn joraň, diýip sen bellenen yerimize barýan. Ýüzüň görüp bedenläş, aklym weýran, göz hanasy dolan. Ýaşa sataşdym. Sojugup bir söze yetmedi demeň, sebäbin bilmedim, sazzy ýüregim. Diýdiň sen bolmaly, men özüňe gelin. Bedeni şiketsiz, azat ataşdym. Goýa asman çökdi zemin ýüzüne, ey akwal günämne beýle dözüme. Dil tutully erk yetmedi sözüme, özümde gürleýän lala sataşdym. Aşk betermi, ýa-da aşkyň keseri, şawrap girdi dünýämize keseki, ýakally köşkümüz gally kesegi. Arzu ýumurlan, gala sataşdym. Hojagym böwetläp, ally höwesim, demimi tüködüp gelli ölüsüm, aýdyň aşkym satanyk wal tölüsün. Gotorup bolmaýan gama sataşdym. Azuda dünýämde tozurup topalan, toyun boldy, hemme üşdi şagalan. Arzu etdim, bagtym bar, hem şagalan. Beynimi aňmaýan galba sataşdym. Kül boldy aşkymyz, aýtma nejeňe. Toy gotordy, ertir geljek kejebe. Ağladı arzu we şaýat gijede, atmasy kyn bolan daňa sataşdym. Säheri bilen çykyp gaýtdym owadan, ýüregim ölmesin diýip ýaňadan. Toy görkezmek eken ýeke aladan. Akwala bolmajak, ala sataşdym. Herkimin kalbanyna döredip sancı, gelse de gitmedi, gelen gelnanjy. Oň ýerini öýüňden çykdy gölekçi. Patadan adamly ýola sataşdym. Has agyry geldimi, aşkyň jepasy, söýgüýüme bepaňmy, janyň kazasy, ikisi arçak ömrüň azasy, üstüme toplanan goma sataşdym. Ýoly däl, ömrümi aýyrdy pelek, suwd etmek üçin ölmekmi gerek? Sensiz durmuş zynnan maňa ne gerek? Ömrümi soňlaýan ýola sataşdym. Gün gaçyrman, gelerin halyň sorap, baga ekerin saýa bor, yellen gorap. Kine etme birden, gelmesem ýada, paylaşıp bolmaýan hala sataşdym. Aslında akwalla barma adalat,
Dağdan çöle çıktım, gözläp himayet, cezan ağır ettim näme cenayet. Adalet görmeýän kada tatıştım. Mertligim yetmedi, canım kastyna, ağladım yıkılıp gowram üstüne. Sendey girip bilmedim yer asyna, özümden ha süýjü jana tatıştım. Bağışla, mertligim galmady ejiz. Söz berýän ýüregim orýarka heniz. Ornumy iýelep bilmez ýekegiz. Sen bile padişah jana tatıştım. Ornumy iýelep bilmez ýekegiz. Sen bile padişah jana tatıştım. Avtori Azat Nazarov.